Watandaşlar salam hemmäňize. Saňa waleýkimessalam. Eger şu wideo öňüňizden çyksa hökman suratda şu wideony paýlaşmaga kömek ediň. Gülnara Sadykowa Erdal Akdemir meselesinde size aýdyp berjek zatlarym bar. Iki hepdeden bäri efir edip maglumat toplap ýörse, ynanyň bara meniň psiholojim bozuldy. Eh şeýle bir sahtekärlyklar edipdirler adamlary tutduryp goýbermek üçin. Men bara diňläp diňläp psihologiýam ýaman bozuldy. Adamlara sahte deli rapory almyşlar. Onam karoçi göç idaresine tabşyrypdyrlar. Göç idaresi ret gelipdir. Ondan soň adamlar bular ýüzünden kaçak galypdyr. Türkmenistanda bir aýal maşgala karoçi Türkmenistandan bäri geljek bolup muňa tiktokda görýär şu ölüleri zatlary ugradýar. Haýyş edýädä menem alyp gidäýiň zat bat. Olam aýdýar 2000 dollar iber men seni alyp geljek. Bulaňam bäş sany çagasy bar. Ýaman hor ýaşaýan maşgalada karoçe. Soň bolýa. Konsulstwada tanyşym bar, bar tabşyr zat diýip motiwasiýa beripdir. Baryp tabşyrypdyr, 2000 dollar karzam alypdyr on prosent name bilen. Soň ýaňky bir hepdeden soň çagyrypdyrlar, barsa wizasy ret gelipdir. Ýaňky aýal karz aldy ýa bu puly. Öýüne baransoň özüni asypdyr. Ondan başga bir gyzjagaz bar. Ejesi rak eken. Türkiýä gelýä şo ejesini içişletmek üçin. Gelensoň bulara duşýa, bularam 3000 dollar karoçi puluny alýa, aldaýa, gyzjagaz eline dawa bilgi formy beripdirler, gyzjagaz karoçe şo dokument bilen tutulýa. Deportasion lagerdenam sýupriz deport bilen Türkmenistana deport bolýa. Baransoňam ejesi ýogalýa. Gyzjagaz bolam özüni asypdyr. Hakyky bolan zatlar men näme edeýin ertir yzynda durup bilmejegim zatlary size aýdyp berip. Ondan başga ine maňa ýüz tutan haýyş edenleriň arasynda rak keseller bar, liçeniýa almaga gelenler, çagalaryny okadýanlar bar. Şolara bara dogry başwuru ýapylsa öwrenjisi bar diýip oturma izni ýa-da çalışma izni alyp bilýär. Ondan soň rak keseller liçeniýa üçin izin alyp bilýär rugsatda Tursiýada galmak üçin. Şeýle bir adamlary sokupdyrlar bara. Boljak adamlara-da ýalňyş işlemler edip, karoçi kaçak ýagdaýa düşürip, köpüsi deport bolupdyr. Deportasion lagerda diýýär. Aýdy şu gün maňa geldi soobşeniýa köpüsi aýdyp berýär. Ýamanam köp adam bulardan aldanyp, daşy müdirler çagyryp şo ýere, Aktemire aldanmaň, ondan adwokat tutmaň diýip adamlara predupreždeniýe beripdir. E ynanmarsyňyzda wot ofisiň içinde bolýan zatlary aýdyp bersem watandaşlar. Henizem şo ýere gidýänler bar size bir duýduryş bar şulardan oturma izni alanlar häzir biz gitsek zaýawleniýalarymyzy tabşyrsak insan ikamet alanlar çalyşma izni oturma izni alanlar siziň dokumentlaryňyzam problema bolup bilýär sebäbi baskynda zaten dokumentlar watan emniýetiniň eline geçdi olar araşdyryp otyr sizem problema girmegiňiz mümkin watandaşlar düşüniňiz men bara şo wideolary paýlaşyp otyryn sizem görüň sizem diňläň adamlary diýip ýöne men bularyň bara ikisiniň ýobory bilen şu metresiniň ýüzsüzligine haýran galýan şeýle bir köp magdur barda şeýle bir köp magdur bar gowy habar bar biz bärde aýdyp durjak däl ýöne biz eýýäm taýýar nesip bolsa ýaman köp adam aldanypdyr elden berlen pullar 4000 5000 dollar ýani takoý hileler edipdirda adamlar ştoby kaçaklar gelýä men aftan ýararlanjak diýip dokumentlaryna sahte zatlar goýberip deport bolmagyna sebäp bolýa. Dosýalar birigip gidipdir ofisinde. Bular diňe ofise pul almaga gelýän ekenler bilýäňizmi adamlaryň işlemlerini etmäge gelenoklar eken. Näçe dosýa birigip gidipdir. Ama işiň iyi tarapy şo biriken dosýalaryň hemmesi Allanyň izni ile polisiň elinde. Işiň iyi tarapy bu. Şoň üçin gaýrat ediň. Haýyş da sizden namartlyk etmäň. Şular ýaly halkymyz bu moşenniklar tarapyndan aldanyp ejir çekip oturan wagty şulara baryp reklama etdirmäň. Gowy kommentariý ýazmaň. Diňläň, halkyňyza gulak beriň. Adamlar bara sizem aldanmaň diýip häzir elinden gelenini edip otyr. Biz bolduk siz bir ýanmaň diýip edip otyr. Barmaň o ofis Lola danyşmanlyk, Göç ýoly danyşmanlyk we Gülnara Sadykowa. Akdemir, Erdal Akdemir moşennik hemmesi. Barmaň ofisine adamlar barmaň. Serediň maý aýyndan soň baranlar aglap men pulumy aldyrdym diýmesin. Düşünýäňizmi? Aldyran puluňyzy aldyranlaryňyz bar bolsa men bilen habarlaşyň. Men size aýdyp durjak däl nämeler edilip oturanyny bärde ýöne bir az kaldy da wot bir iki gün sabr ediň men size güzel haberler berjek nesip bolsa. Ýöne gaýrat edip bara biri biriňize duýduryň indi puluňyzy aldyrmaň adamlar dikontsiz pul ibermäň dikonta ýazma açyklama ýazma diýse şo şirket bilen hiç hili alyş beriş etmäň danyşmanlyk bolsun näme bolsun elden pul bermäň bir iş etdirjek bolsaňyz hökman kontrakt baglaşyň iki taraplaýyn. Meselem men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Ýokla men muny wara Myrat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar diriliş Kerim.